Hormatly myhmanlarymyz, eziz ildeşlerimiz, indi bolsa şu günki Atajan Joraýewiň ýagty ýadygärligine bagyşlanýan ýatlama dabaramyzy özüniň Balajan diýen aýdymy bilen ussat aýdymçy gyzymyz Maral Ibragimowa dowam eder. Ýadyňyzda bolsa, Atajan Joraýewiň özi Enemjan diýip bir şekilli aýdym döredipdi, siziň dykgatyňyza-da ýetiripdi. Şonda enäniň keşbini biziň Lebabymyzyň Seýitnazar Seýdi adyndaky döwlet sazly-drama teatrynyň ussat aktrisasy Çemen Şükürowa ýerine ýetiripdi. Çemen Şükürowa bu gün bolsa Maral Ibragimowaň Balajan diýen aýdymynda Atajan Joraýewiň ejesiniň keşbini siziň öňüňizde döredip berer. Elbetde, ene beýik bolýar, ene keramat bolýar, ene mukaddes bolýar, ene ýerdäki Taňry bolýar. Şonuň üçin şahyrlarymyz enäni şeýleräk wasp edýär. Ene saňa ýeke gezek berilýär. Söý eneňi, söýmegiňi dowam et. Enäniň gadryny bilmeýän bolsaň, enesini ýetirenden sowal et diýýär. Baş üstüne. Assalamualeýkum hormatly adamlar. Şu gün Atajan Joraýewiň hatyrasyna başlanan konserti geçirip oturypmyz. Bu konsertde Atajan Joraýewiň ýakynlary, dostlary, halk toplandy. Atajan Joraýew senat äleminde korol aýdymçylarymyzyň biridi. Senat älemi Atajan Joraýewsiz boşap galdy. Bizler Atajan Joraýew bilen Ketme muhabbat klip sýomka edenimizde Atajan Joraýewiň ne tolko aýdymçylyk talantyny, no i aktýor talantynyň güýçlüdigine hem göz ýetirdik. Atajan Joraýew özüniň klipleri bilen halky güldüretdi, ýyglaratdy. Ay dolanım yapıp duramazsın. Yapar, yapar. Atajan Joraýew bizleriň ýüregimizde elmydama. Rahmat sizlerge. Hormatly adamlar, hoş gelipsizler Atajan Joraýewimiziň hatyra konsertine. Men hazirki icra etmekçi bolgan koşugum farzand fidosiga uchragan onaxonlarimiz uchun. Dünyada hiç bir onaxonlarimiz farzand fidosiga uchramasin, farzand o'limini ko'rmasin. Men shu qo'shig'i Atajan Jo'rayevimizning onaxonlarining dilidan bo'lib aytaman. Rahmat sizlarga.